Bana durmuşa çykyp gelenden soň hem menden öň gurulşan oglany bilen gurulşmagyna dowam edipdir. Nähiljaňda salam dostlar. Şeýle bolan waka bar. Awa ören mene maňa aýdyp berenlerine birazçyk kellemde aýladym da olar ýazatlarym bolup bilýärmi diýip. Şular ýalak menne boldy diýip aýtdy. Anan masaňam agam diýdi, menne şolady başymdan geçirdim. Awa şolar ýalak durmuşda bolan höwgüsüm açyrdylar diýip aýdyp berdi. Näme boldy diýip soradym da näme tatyna başlanyp zatlar diýdim. Olyn ýanky başda diýip maňa durmuşa çykyp gelende diýe ilki bir kilek soğuk salat diýär da. Menem ay öwrenşi bilen näler awa wagtyň geçme bilen öwrenşi diýip pikir etdim diýär. Onsoň men sora berdim da nähile siz awa ilki halaşdyňyzmy ýa ýene atalaňyz buda boldum diýsem ýok halaşam da meni meňejem awa oň ejesi bilen bir ýerlerde işleýär şo taýdan soň gyýdyny wurtdurdy şonu halapdyr awa şoňadan soň gidip şo buda bolla oňa meje rady bollap şeýdi men görüşdüm onsoň ejesiniň sözünden geçebilmän radyçylygyn beripdir diýdi. Onsoň näme boldy diýdim bolyn başda diýdi şolar ýaly soğuk salat diýdi soň diýdi bir öwrenşi ýalagan boldy diýdi. Onsoň şol gaýtarjak aýtdy öýlerine diýdi. Ýygyna geldi ýene bir kilo soğuk salat diýär. Gara şeýdip diýär 2 aýdan 3 aýdan ýönüp men öýmegdäýin diýip diýär. Şeýdip başlatdy. Aý menen bor, o ejemen bor oglum öwrenşi gidibersin. Ziýany ýok, o öwrenşi diýip aýtdy menen bolýar diýip diýär. Münsetmedim başda diýär. Soň öýe geldi diýär, öýe gelýär bir kilo soğuk salat. Her sapaşa öýüne wagt gelse bir kilo men bilen soğuk gatnaşýar diýär da. Bir günden soň telefonyny goýup gitdi. Gapdanymda durdy, men telewizor görüp oturdum, öýde kuchnya gitdi. Oň sapşeýne geldi diýär. Menem bäh näme geldi kamyňa diýip açdym bolýan näme ýagdaýlan gowum diýip bir näme şu nomerden bir sapşeýne geldi diýär. Menem ýanyna bardym diýär, bu näme kim ýazýar saňa dat diýsem, ýok, men joram awadyny bellemek ýamdan çykypdyr we şoňa meňde şartlar aýtdy diýär. Menem nähil joraň diýip sorap başladym, ýok, sen onu tanaňok, garad eýlengdär, beýlengdär. Aý bolýar diýär, maňa adam diýär geçirimlik etdim diýär. Bir şey diýip diýär, öýüne gidip zat edip başlatdy diýär. Onsoň bir gün men öýmegdäýin, awa ýene şey diýip soran wagt diýär, uratdym diýär, bolýar diýip diýär. Onsoň ejem aýtdym da, eje ýaman şu kän gitýär, şolar ýaly normalmy şu bolşy diýip aýtsam diýär. Bak oglum menem känler gowna baramok. Awa ejesine de aýtdym beýdip. Zor çağıryp durmaň diýsem, ejesem bir zor çağıryp duramdok, ýöne özü gelýär bolyn, bizem awa çağamyz bolansoň bar ýygyna gitdiňem, bir kilek görýäs diýdi. Onsoň bu sözlerden soň hasam diýmen bir kilek boldum diýip sebäp maňa aýdanna diýär. Ejem ile urlaşdym bolyn, ejem ýüregimizde awa maňa gelýär diýip aýtdy. Aýdýan eken ýanky gelini. Berde bolsa ejesi ýanky geliniň ejesine jaň eden wagtyna awa sizi berýän bolsaňyz awa bizem öz gelýär olsa bar gitdiňem bir kilogram görýäs çağamyz bolansoň ýer 3 aýdan bir gün gelse awa neme siz uradýan bolsaňyz bizem şoňa arkaýynyp aýtdy diýen soň men hasam diýeni näme samnýa başladym diýär bir kilogram bir zada ni torak diýip. Onsoň her sapar gelen nädem aýtdym diýejeme diýär şu her sapar gelen nädem men ulan bir soğuk näme diýär soğuk salat urlaşýar diýip bolyn aý bilemok oglum näme bolanydym sizin maşgala bir düşünşe goluň diýip aýtdy diýär. Aý bolýar ejem sen rady bolsaň awa sen saýlanyňa men anannym awa şeýdem öýlendim. Sen rady bolsaň men seni näde etmerni aýtdym diýär. Aşaýdyp günler geçdi, aýlar geçdi garaz diýär. Ýene dem sapşeýne ýanky alak telefonyna geldi diýär da, şeýdip goýup gitdi. Ýene ikinji sapar sapşeýne tutdum diýär. Onsoň bu kim diýsem, başga nomer diýär, her nomerde başga nomer diýär. Bu kim diýip sorasam diýär. Ýok, aýbyl awa dostum garaz şoň bilen arada öýe baramda gördüm, şeýle tanışdyk, şo nomery beraýdy, nomery berdim, bellemändirler diýip. Onsoň dostum bolsa, joraň bolsa, şeýdip guruluşmy, maňa yaranok diýip aýtdym diýär. Bilam näme saňa yarap yaramady men saňa ýetişip edemok, ýa-ni bir zat pikir edýän men hakda. Olar ýa pikirim bolsa gönümel aýt, gara şeýdip diýär men ulan ýa şu dron ýerine dawa girdi diýär. Menem hawa halamok, bu nime yaranok. Mäme gönüme yaramaýan zat aýdy bilemok mu saňa diýip. Menim maksadım diýär ýok, gönüme yaramaýan bolsa men sen bilen ýaşa bilemok, ýaşamam islamok diýdi. Menem bolýar olar ýalyk gönüňe
bölünü gezip öğrenmelisin, ana koşluğunu yığınadı, öýüňe gidiver diýip aýtdym diýe. Bolam ne düşünşmek ýok diýen gahara diýilen sözlerden soň ýa-ni koşlaryny yığınaty diýe gitdi diýe. Bir kundan soň diýe ejem barıpdyr, şular ýalyk ýagdaý bir düşünşmelik bolupdyr, eýleňde şu telefonyna bir şunňa hat gelipdir zat diýse, ejesem diýe, ay hawa şol dostu diýip bir bilen gurulşýar, şu her sapar gelenne daşary çykýar şu dostum bilen gurulşdym zat diýip arkaýyn aýtýar diýär. Oňa ejem nähilek dostu ol gelin bolup bize gelenden soň näme dostu ol joro däl, ol dost erkoglan kim bilen gurulşýar diýip sorapdyrlar. Oň ýanky özünden hem soraýarlar getirip kim bilen gurulşýar şol daşary gidip. Ýanky oglanyň eje sotyr, öz eje sotyr olam. Ay eje şol öňkü bilýän zat diýip çalaja duýdurypdyr olýan. Eje ha düşündüm diýipdir. Ay şol size durmuşa çykmaka bir oglançyk bilen gurulşýar bolýan, ondan soň şoňa radyçylygymyz bermämiz soň bu size durmuşa çykdy şol oglançyk bilen dostluk bilen gurulşýar zat diýip aýtdy diýe eje. Oglanyň eje semara olar ýalan zat olar meni bize gelin bolup gelen soň o öňkü gurulşýar bilen beýip gurulşyp men oglum bilen beýip dawalaş berjek olar ýalan bolmaýar. Onlar bolsa bize awa radyçylygymyz ýok, beýip gyýdyňyzy olar ýalan terbiýede meni öýde saklap bilemok diýip aýtdyr. Gelýär oglanam şular ýalyk ýagdaý gurulşýan şol eken niýe bolan oglanam ýok olar ýalyk bolsa näme men samsykmy diýär-de ýa men nemem diýär. Ýanky arym namysym ýokmy diýär-de beýip gurulşyp öwrenmeli diýär. Men gitjek düşünş ýok diýär. Ejesem oglum düşünşip oturar zat ýok, ýöne gerekkä bolsa bolly maňa gerekkä senem nähilek neme diýende oglanyň aýdýar maňa da olar ýalyk gerek däl. Umuman bular şeýtýärde anky aýryşma kararyna gelýärler. Ýa geliniň ejesine aýdýarlar olar ýalyk beýip çagaňy saklap bilmejek bolsaňyz bize size öýüne gelende sizden anýas, awa siz wadyp urodýas olam beýip bören sizem sered bilmeýän bolsaňyz onu bize olar ýalyk gerekkä diýip bular şeýdip aýryşýarlar. Awa aýryşdylar diýe bir näçe wagtdan soň da eşitdim diýe şo gurulşyp börenni täzen awa gelin bolup barıpdyr da durmuşa çykypdyr meni el toý edipdirmi dogry bilemok ýöne garaz şol oglana täzen barandygyny aýtýar da. Indi aýtjak bolýan zady meňem kellämde awa soraglar döredi. Ondan soň sen şonça wagtlap bilmediňmi ýa iyi demediňmi diýip bolýan. Aýny iyide ol ýerden işe gitýän akşam işden gelýän oýa gelen soňam şol ýalyk ýagdaýlar wagtyň geçmegi bilen çykaýmasa mene olar ýalyk kellämde de aýlamadym diýip aýtýar da. Ondan soň hakykatdan da dostlar kellämde de aýlar ýaly adam däl olar ýalyk zat bolar diýip pikiremeden gokda.